Salam kimme. Ine size yakında yapışımının təsirine başlayaq. Gepleşimin şutanına yaş aydıncımız Seyit ve Selvi Mürese kötleşki. Selvi hoş geldiniz. Salam, hoş gördük. Ine sizin giyici otuğumda diyen bir aydımınız var. Şoň içinde näme sebäpden özüňizi ýalňy görkezdiňiz? Aslında men ýalňyzda ýöne adamyň her bir adamyň durmuşynda ýalňyzlyk periodlary bolýar, begençli wagtlar bolýar. Şoň üçin şo periodda ýazan aýdymym bolansoň şo sebäpli şol aýdym çykdy. Şoň üçin ýalňyz görnendirim. Ýakynda çykjak proýektleriň hakda görüňlerden tomoşçulara. Ýakynda gaty köp proýektler bar nitip bolsa, ýöne şoň içinden saýlap bilemok. Bir görseň käbahty gowtan edilýän zajgatny gatlar ýaratym gelýär, käbahty ýene ýalňyz gynançlaýdynlar ýaratym gelýär. Menem her hili şoň gownuňda ýarajak proýektler bar çykarar. Nesip bolsa. Sag bolun biziň gepleşigimize syla geleňiz üçin işiňizde mundan meýle uly üstünlikler etmeň arzu etýär. Size de faýdaly aýdasym gelýär, syla format goýup çağırdyňyz we bu hyzmetçiň işgärlerine minnetdarlyk bildiresim gelýär. Gece otağımda